Özünden. Mehnet bilen mal jemgiden mäkäm. Arın golda gönner özünden. Ýygyp zekat bermänleriň haly way taňla garyn dolar tamu közünden. Namut galyň. Ger şeytany ýol berseň. Şeytan boýunun üzdüň pire gol berseň, ahlas bilen Allah üçin mal berseň, sandy sowap bolup bararydyň. Ýogladyny abreyli günüsün. Ýigit eşret terkin eýler tenişün, halal haram mal ýygyrlar diýenişün, ölseň kany imdat uğurýdyňdan. Neçeler var? Haýryslar şer tapar. Neçeler var? Gum dip garbar yer tapar. Birow wardyr yaman eýler yer tapar, birow haýır görmel beren duýdundan. Ýigit ölse, hatyn galdy er tapdy. Oğul gidelinne malyň yer tapdy. Zekatsız mal magşar güni mar tapdy. Ýyrak düşdüň yaradynyň gözünden. Diýerlikde öýe berse elinden. Abar tutun yaradanyň ýolundan, haýyr tapar mal bireken malyndan, ol hem ýagşy ýad etdirýdindan. Ýygnadyň ýysardyň malu pul boldy. Haýyryn görmän üllüň, üçden dul boldy. Ýygnan ýygynçyň bary kül boldy, görümse gysyk at galýardyňdan. Taglygynda el barmasa bermäge, gymatalar galanlar gol germäge, magtym uly aýdar azap görmäge, kıyamet garazy gitmez gözüňden.